Assalamu alaikum mehriban adamlar. Biz Türkmenistanlılar, Türkmenistan'ın raýaty mehriban halkymyz. Emmeňize giýçägşi. Menem şu videonu çekmegim bilen öz goşandymy goşaýyn diýdim. Garada seyredip oturmaýyn diýdim. Ýene bir gelek. Bu haram hökümetten hemmemiz jem bolup ve agzy birleşip, agzy birlikde, bir jemlikde hakyky türkmenler bolup nesip bolsa öz döwletimizi ýygyna alalım, jenaýetkär haram boldan din alyn we onu kürsüsinden agdaralym. Hemmemiz jem bolsak bu işi edip bileriz. Hudaý ederdi ederdim. Şonuň üçin garada seyredip oturmalıyım. Hemmemiz jemmer bolalım, bir bolalım. Hemmemiz öz nägilerimizi bildirelim. Şu haram hökümetin başında oturan Gurbanuly Berdimuhammedow bizim İslam elligimizi hemmemiz doýduralım ve öz päk we arasy hökümetimizi gurmak üçin her bir Türkmenistanyň, her bir Türkmen salynyň borçy şoňa goşan toşmak. Şonuň üçin hemmemiz garada seyredip oturman. Şu videonu görýän adamlar, görýärler, görmeýärlere aýdyn, aňsat video çekip çykyş edip her kim öz nägilerligini bildirip ogurasynlar. Şeýdip öz hökümetimizi alalım ýerine edip adamlar sizden haýyş. Can orta atıp, can koýdurýan hedi vatandaşlarymız üçin köp sağ bolsun aýdyn olara da. Allah can-jalaryny sağ bolsun, sağ bolun. Ýöne bilen goşulalım. Şunu görýän adamlara ýene bir ýere aýdyn, goşulalım mehriban adamlar. Biz bir jem bolsak, hemmemiz bir ýemrik bolsak, almajak galamyz ýokdur. Agzy birliň öňünde durup biljek zat ýokdur. Bu gerçek oglanlarymyz nerelerde? Esasan aýal maşgalalar köp çykyş edýärler. Oglanlar bilmedim näme sebäpdendir kendiler üns veren aklaryny, üns verselerem gorkýarlarmy? Gorkmalym, erkek olarlar. Hakyky türkmen namusçy türkmenligimizi şular ýalak ýerde suwt edelim we goşulalım. Agzy birligimizi bildirelim. Nägilerini bildirmek kıyın zat däl. Onun için şahirlara ilham gelmeli, ilham gelmesine garaşyp oturmaly däl. Ýurdumyz belli, watanymyz belli, bolup geçip duran zatlar belli. Görýän horluklarymyz belli. Şu zatlary içinde nägilerin bar bolsa şonu video çekip uğraýmaly. Kıyın zat ýok, mehriban adamlar. Garada seyredip oturmalym, goşulalım. Biz näçe köp bolsak, şonça da aňyrdagy oturan haram boly ýallaklary bizden gorkar we tiz biz özümiz hökümete eýe çykmagymyza ulakanlar ýardam bolar. Bizim ol ýaşlylarymyz can edi, Sapar aga bar, Halmurad aga bar, Muhammed aga bar. Can koýdurýarlar ýöne olaryňky 3-4 sana adamyň çykyp o taýda gurlap oturan ýeterlik däl. Bütün dünýä jemgyýetine bir jem bolmak, bir kän adam gerek. Şonuň üçin hemmemiz nägileligimizi bildirip şaýa video ýükläp otursak, şolar görkezmäne bir esas bolar. Şonuň üçin çykalym mehriban adamlar. Ýurdumyzy eýelemek üçin janymyzy orta goýmaly bolsa taýyn bolalım. Öňe edip Türkmenistanlylar şu jenaýetkär toparyny sagaman din alyn. Haramdagy gummol diýelim. Kürsüni boşat diýelim. Sen ýaly haram diktator İslamyzok diýelim. Biz
özümüz türkmen bolup, türkmen halky bolup demokratik döwlet kurmaň arzuwynda gezip ýörüp hemmämizem şol arzuwymyza ýetmek üçinem birazrak iş örkezmeli, jan etmeli, nägileligimizi şu taýda bildirmeli. Ana şonda biz ol diktator hökümeti ýykybileriz, özümize demokratik döwlet kurabiliriz. Şonuň üçin mehriban adamlar garada serip oturmalyň ýene bir gezek. İşte sanak ýaşlarymyz jan edi, bizem şoňa goşulalım ýaşlar bolup. Gelecek bizinki, ediz vatandaşlar gelecek ýaşlaryňky. Türkmenistan bizinki. Emmi Türkmen halkyny, Türkmenistan raýatyny şu taýda ýaşaýan türkmenleriňki, o Berdi Muhammedowleriň hususy eýeşiligindäki zatlar. Olaryň hususy eýeşiligindäki zat özüniň mellekleri 6 sotuk bolsa 6 sotuk ýeri bütün Türkmenistany eýelä oturmaly diýen kanuny hiç ýerde ýok. Olar kanuny bozýar. Biz ýöne kanuny bozamyzak, öz nägileligimizi bildirip kanuny bilen bildirmek isleýäs. Şonu kanuny aýyrmak isleýär. Şonuň üçin hemmämiz öz nägileligimizi bildirelim, bir jem bolalım. Tawşanla dogduk tepe diýe ýöne nägilim bolsa watan bilendir. Türkmenistan bizim ýüregimizde ýaşaýar. Bu taýda nägili ugdurmuşda ýaşanymyz bilenem watanymyzy hemmämiz küýsendir. Gitmäň arzuwyndadyr. Nisip bolsa sagaman arkaýyn giýip çykmana hemme şeriklerim bolar. Şu haram diktatory kursinden düşürsek. Bolýa sag bolun ediz adamlar, sagaman oturun.